Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Emma ba'd fe inne ahsenel hadisi kitabullah ve hayrel hediyi hediyu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'ah ve kulle bid'atin dalaleh ve fi rivayetin kullu dalaletin finnâr. Emma ba'du fe a'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad ba'athna fi kulli ummetin resulen en i'budullaha ve ictenibut tağut. Muhterem musulman eşitgüji doganlar hemmäňize Allah tebarek we taaladan towfyk isleýärin ki imanyňyz kamyl bolup imany ýakyna düşünip imany bozýan zatlardan-da dury edip özüňizi saklamaklygyňyzy Allah taaladan isleýärin. Owal iman. Iman diýeni Allah tebarek we taalanyň birligine, barlygyna we hemme gudrat öz ygtyýaryndadygyna janyň diliň bilen ynanmak we şonuň muhtewasyna görä-de amal etmek. Allany bir bilmek, ýagny Allanyň gapdalyndan hiç zat getirmesizlik, hajat dilemeklikde, doga etmeklikde, müşkilatyňy Alladan dilemeklikde, ogul ber diýmeklikde, gyz ber diýmeklikde, mal ber diýmeklikde, Hudaýa meň serbazym, meselem, gowy suratynda gelsin diýmeklikde, her bir zatda Allanyň bir özünden dilemek. Alla bilen ara zat salyp dilemek ol dogry bolmaýar. Hudaý tebarek we taala Kurany Kerimde näçe ýerde pygambere aýtýar, senden sorarlar diýýär. Sorarlar diýende pygambere diýýär, kul diýýär, aýt sen şuny diýýär. Ýes'elûneke anil mahyz, haýzdan sorarlar, kul, aýt Muhammet diýýär. Ýes'elûneke anil ehille, aýdan sorarlar, kul diýýär, aýt diýýär. Meselem, ýaňky kän zatlardan bir tagryban men özüm sanapdym, 30 däne, 30 ogry 25 ýes'elûneke ýes'elûneke bar. Pygamber diýip senden sorarlar, sen şoň bagyny jogap ber diýip pygamberi wasyt etýär ortada Hudaý Taala. Pygambere aýtdyrýar şony. Emma şähri Ramazanyň içinde bir ýerde gelýär, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. We iza sa'alaka ibadi anni fe inni karib diýýär. Her wagtky meniň hakymda senden sorasalar diýýär. Şonda kul diýmeýär Hudaý Taala. Kul aýt Muhammet diýmeýär. Fe inni karib diýýär. Hatda Allah Tagalaga ýakyn bolmaklykda, Allah Tagala halys bende bolmaklykda pygamberi mahbuby özüniň şony-da wasyt etmeýär. Kuran saryh aýtýar bu zady. Şu zadyň manysyna düşünmek gerek. Elbetde musulmanlar hemmesi düşünmeli. Mahsusan ulamalar düşünmeli. Näçe ýerde pygambere, meselem, senden sorar ummatym, şonda şu zady aýt diýip däniň jogabyny Allah Tagala özi aýtýar. Emma meniň hakymda sorarlarynda pygamberi wesile etmeýär. Men ýakyndyryn diýýär, meselem, bendäme diýýär. Hawa, Ujibu da'weted-da'i iza da'ani. Dawet etwijiniň duasyny men özüm kabul etýändirin diýýär. Sure-i Kafda-da bir ýerde aýtýar, Wa nahnu akrabu ileýhi min hablil werid. Men bendäme gerden damaryndan-da ýakyndyryn diýýär. Pes şu esas bilen musulmanlar, doganlar, gardaşlar, Allah şeýle bir zat ki, hemme zady halk edipdir. Allahdan başga zadyň hemmesi mahluk. Ynsan, perişde, haýwanat, nebatat, hatda enbiýalar, perişdeler, her nagadar makamy ulakan öwlüýalar, her nagadar makamy ulakan bolan pygamberler mahlukdyr. Allah halkadandyr ony. Allah halyky. Pes müdiru, müdebbiru hemme iş Allanyň ygtyýaryndadyr. Alladan başga hiç ygtyýar ýokdur. Bir bolmaly işler bar ki Alladan gaýry ony bitirip bilmeýär. Ma la ýakdiru aleýhi illallah diýýär arap dilinde. Alladan başga hiç kim kadyr bolup bilmeýän zadyny wesile etmeli däl. Wesile bar meselem bir adam bir müşkile giriftar edipdir. Zyndana düşüpdir bu okan adam ýüni görýär wesile etýär meň şu zyndandan çykarsyn diýýär bular Hudaý Tagala ejaza beripdir. Şeriat ejaza beripdir. Ýa bergisi bar birine maňa bir bergime berer ýaly pul kömek et diýýär wesile. Bular wesilehaýy maddy wesilehaýy dünýewini Allah Tagala ejaza beripdir. Emma hidaýete, hidaýat tapmaklykda, ogul bermeklikde, gyz bermekde, mal bermekde, müşkilaty asan etmekde hemmesinde hiç bir zada, hiç bir zatdan diläp-de bolmaýar, hiç bir zat wesile-de edip bolmaýar. Ýagny hemme pygamberleriň risalaty adamdan ta adama çenli şu. Kurany Kerimde başda okaýan aýatymda-da aýtdym. Her aýyna takyk biz pygamberleri iberdik. Her ummatyň içinde şol ummatyň içindäki iberen pygamberlerimiziň daweti näme? Nämä dawet edip? En i'budullah we ijtenibu tagut. Bir Hudaýa ybadat ediň. Bir Hudaýy çagyryň. Bir Hudaýdan hajat isläň. Ijtinap ediň tagutdan. Tagutdan daş duruň. Tagut diýeni tamam müfessirleriň aýdyşy ma ubide min dunillah. Alladan gaýry çagyrylýan zat. Alladan gaýry özünden hajat islenýän zat. Hemme pygamber aýdyp durar. Bir biziň pygamberimiz däl. Adamdan tä Adama çenli 124 müň pygamberiň daweti şu ki Allaha ybadat ediň, Alladan hajatyňy isläň, Alladan gaýryny, Alladan gaýrydan hajat islemäň, Alladan gaýryny wesile etmäň diýip ýagny şu ýere täkit edipdir. Ondan başga-da meselem biziň am türkmenlerimiziň arasynda bir ulukan bolmaýan kitaba, sünnete muhalyp zat. Bu taýda bir öwlüýäniň gabry ýok, bir öwlüýäniň bu taýda ady ýok, eseri ýok. Meselem tutaýyn Şyh Bahaweddin Nakşbendi, ulukan öwlüýälerden. Ine, ol men gitdim özüm Buhara, Buharanyň 30 kilometr gaýra ýanynda mazary bar, makbarasy bar, hüjresi bar, mesjidi bar, teşkilaty bar. Emma bu taýlarda Bahaweddin diýip däri gabyr bejerýär. O taýda Bahaweddin ýok. Baryňky meselen şol. Öz etikatlarynda Bahaweddin diýseler-de o etmesiz işleri etýärler. Nezir etýärler, goýun öldürýärler başynda. Nezir edip Bahaweddiniň neziri diýip dawaň çyksa ol et haram bolýar iýmek ony. Nezir etýärler. Ondan soňra-da näme? Çagasy bolmaýan zenana ça ogul dileýär. Adam ondan ogul dileýär, gyz dileýär. Ýa bir bergisi bar bolsa, ýa Bahaweddin meniň bergimi ber diýýär. Mustahim özünden dileýär. Ýa däni meselen mustahim özünden dilemese däni sen bir Hudaýa ýakyn bende, Hudaýdan sen diläp ber diýýär. Bir-de kitaplarda aýtýar dogry däl. Hudaýa sen özüňem ýakyn ahym. Her bende ýakyn, günäkär bende beter ýakyn Hudaý Tagalaga. Haçan günäkär bende menden dilegini dilär, günäsini dilär, men ony afwederin diýip Hudaý Tagala şeýle hoş bolýar diýýär, bendesi günäkär bendesi özünden günäsini dilese diýýär. O halan eksen bu taýda Bahaweddin ýok, zat ýok, müň başynda her penşenbe barsaň, hatda selleli ahunlaram görýär, görünýär biz ýoldan geçip baramyzda. Eý ulamalar, düşüniň, biliň, bu zatlar haram zatlar, gözläň kitaplary gözläň, tefsirleri gözläň, şu aýatlaryň üstüni gözläň. Nezri näme bolýar, ondan soňra hajat dilemek näme bolýar, ogul dilemek näme bolýar, gyz dilemek näme bolýar, Alladan dilemek, Alladan gaýybydan dilemek näme bolýar? Şu zatlara bir düşünmeli, tefhim etmeli, pähm etmeli. Ýöne hemin soňra ata-babadan gelýär, ata-babadan gelýär diýip däl, ol-a küllen batyl gürrüň. Kuran aýtýar, Inna wejedna âbâena alâ ummetin we inna alâ âsârihim muhtedûn. Kafyrlara, müşriklere, butperastlere näme bu agaçlara bir, meselem, daşlara ybadat edip ýörüňiz diýse, ata-babamyz etýärdi, bizem etýärdik diýip aýtýarlar. Wahalaniki, ol daşlar ýöne daş däl, onuň aňyrsynda bir pygambaryň suraty, onuň aňyrsy bir öwlüýäniň suraty. Hä, meselem, Ve lâ tezerunne âlihetekum ve lâ tezerunne wedden ve lâ suâ'an ve lâ yagûsa ve ya'uka ve nesra. Hezreti Nuhuň zamanynda bäş däne salyh adam geçipdir, Kuranda adyny sanaýan ýaňky sananlar. Bular dünýäden ötenden soňra şeýtan adam suratynda bolup gelipden tefsirlerde bardyr. Gözläň ahunlar. Adam suratynda bolup gelipdäni siz şu bäş adam salyh adam şularyň meselem suratyny çekiň şularyň suratyny gözläň şulaň ybadat etýän ybadat edersiňiz diýýär. Bu adamlar muny etýärler gowy zat bu diýipdäni ynha bu jeýil geçenden soňra bu kowum geçenden soňra yzyndakä gelýär aýtýar siziň ata babaňyz şundan dileýärdi hajatyny diýýär. Ogul dileýärdi gyz dileýärdi mal dileýärdi müşkilatyny dileýärdi ýa şu ýyl bolupda şirk tapylan zady şu. Hala meselem Latu Menatu Uzza o-da şolar ýaly adamlar. Kellerden gabyryň başynda hajatyňy dilemek, aýny şol butdan hajatyňy dilemek ýaly hiç farky ýokdur. Gowy düşünseňiz, amyk düşünseňiz, gowy pikir etseňiz, kalbyňyzy, pikiriňizi, etigadyňyzy, imanyňyzy işletseňiz şodur. Ulamalar, sowatly oglanlar, mahsusan şu wagtlam ylmyň orta gelen wagtynda, kompýuter, internet diýen zat çykan wagtynda tamam kitaplary gözläp bilýäňiz, tamam mezheplerden düşünip bilýärsiňiz. Adamlary gümralyga çekmäň. Adamlary hidaýata çekiň. Adamlary Hudaýyň birligine çekiň. Adamlary Hudaýyň wahdaniýetine çekiň. Elbetde aýatlar kän, kepleseň kän kepläp oturmaly. Sure Ahkafyň başynda aýtýar, Eleýsallahu bikafin abda. Sen diýýär, ondan dileýäň, mundan dileýäň, oňa muňa ýüzüň urýaň, oňa muňa meselem hajatymy bitir ýa wesile bol diýýäň. Aýa saňa Allah käfi dämi diýýär. Allah käfi dämi diýýär. Pes binaberin belli bolýar ki, Allahdan başga zatdan hajat dilenmeli-de bir Allah özi käfi. Pes soý şeýle bolsa, musulman doganlar Allah Tagala towhid towfygyny bersin we şirkden gaçmak towfygyny bersin. Şirk diýen zadyň ysy gelen ýerinde görünmeli däl. Hatda riýany şirk diýipdirler. Ol Sure-i Kehfiň ahyrsyndaky aýatda, Innema ilahukum ilahun wahid we la ýüşrik bi ibadeti rabbihi ahada diýen aýatda şonuň tefsirinde aýtýar. Şirki hafiden saklanyň diýýär Resulullah. Şirki hafi näme diýlende şu aýatyň tefsirinde, Garaňky gijede ýag garynjanyň daşyň üstünden ýörände näme yz düşýär şoňa? Hiç zat belli bolmaýar. Şondan-da ferap berýär. Her bir ijtinap etmeli zat şirk. Sen günä et, masyýet et, ogurlyk et, her işe toba etseň, towbeten nesuh birden Allah subhanahu we taala güzeşt edýär. Hala toba etmän gitseň-de Kuranda aýdyşy, Ýagfiru limen ýeşä we ýuazzibu men ýeşä. Halan adamsyny magfyret etýär, halan adamsyny azaba tutýar. Emma şirkiň hakynda, Innehu men ýüşrik Billah, fakat harramallahu aleýhil jennete we ma'wahun nar. Her bir adam Allaha şerik getirse, şerik karar berse, ol adama dowzah haramdyr, ma'wasy jähennemdir diýýär. Innallaha la ýagfiru en ýüşreke bihi we ýagfiru ma dune zalike limen ýeşa. Allah hiç wagtda günäsini geçmez şirk getiren adamyň. Emma şirk getirmedik beýleki günäleri Allah Tagala halan adamsyny güzeşt eder, Halal alanda şu günäsiniň barabarynda ýakar diýýär. Bes şeýle bolsa, eşden musulman doganlar, men-de şuny özümden çykaryp aýdamak. Allanyň kelamy, pygamberiň kelamy, diniň ýoly, şeriatyň ahkamlary şu aýdan zatlarym. Musulmanlar şeriatdan çykjak bolmaýlyň. Her bir işlerimizde şeriat, şeriatyň ahkamlaryny amal etjek bolaýlyň. Towhydy gowy tanaýlyň, şirki gowy tanaýlyň, sünneti gowy tanaýlyň, bid'aty gowy tanaýlyň.